Häki Ebi Said Hudri razyallahu anhu aýtdylar, Eger şul aýdýanyma ynanmasaňyz, Kurany Kerimde Nisa surasynyň kyrkynjy aýatyny okaňda göräýiň diýdiler. Estagfirullah, Innallaha la ýazlimu miskale zerratin we in teku haseneten ýudaifha we ýu'ti min ledunhu ejren azima. Çünki Allah Teala şeýle bir adamlara zulum etmez, şolaryň ýüreklerinde myskal ýaly, tozan ýalyjakka haýram bar bolsa, hasenat bar bolsa Allah Teala şol hasenadyny ulaldyp, öz-özünden haýyr berip, ýagny haýyr edip olary jähennemden azapdan çykarar diýen aýatyny okap göräýiň. Özi Allah Tagalaň öz ýanyndan hä şul adamda ýagşy diýip öz-özi geçmesi bilen geçer diýen aýaty wallahu alem şuň galyrak aýaty ýagny özüňiz Nisa surasynyň kyrkynjy aýatyny okap göräýiň diýişdiler. Feýekulullahu azze we jel şefaatil melaiketu we şefaatin nebiyyune we lem ýebka illa erhamur rahimin. Mundan soň Allah Tagala perişdelere buýrar. Adamlara rehm ediň, çykarar ýalysyny içinden çykaryň diýip. Pygamberlere buýrar, perişdelerden soň. Ýagny, kimi çykarar ýalakka bolsa içinden çykaryň diýişerler. Hemme kiş özüniň paýyny çykarandyr, bir Allah Tagala galandyr, jähennemden adam çykarmaklyga. Feýakbiru kabzeten minen-nari feýuhriju minha kawmen minen-nari lem ýa'melû haýran kat, kad âdû humemen. Feýulkihim fi nehrin fi efwahil jenneti yukalu lehu nehrul hayati feýehrujune kema tehrucul hibbetu fi hamilis seyli ela teravneha tekunu ilel haceri ev ileş şeceri ma yekunu ileş şemsi usayfira ve uhaydira ve ma yekunu minha ilel zilli yekunu ebyad Fekalu ya Resulallah keenneke kunte ter'a bil badiye Mundan soň Allah tebarek we taala jähennemden bir paý çykarar. Şol paýdaky adamlar hiç bir haýyr etmänler, hiç zerre ýalakgada haýyr iş işlemedik adamlary Allah taala alyp çykar diýdi. Emma hiç bir şirkde görünmedikler. Allah tebarek we taala haçanda adam ogluny halk edende Allah taala adam oglundan wada alýar. Hiç saňa ikilik etmerin, şirk etmerin diýen wadasyny alýar Allah Taala. El-Misak diýilýän şol Allah Taala adamlardan müşrikçilik edilmejek dereje wada alýar. Ondan soň Allah Taala olara wada berýär. Bolmasa Allah tebarek we taala özi innehu faalun lima yurid islänini edýän zat Allah Taala. Hiç bir zat Allaha pylan zat etdiň diýilmeýän zat. Şonda bolsa-da Allah tebarek we taala olara wada berýär, Eger müşrikçilik etmeseňiz, men siziň günäňizi geçerin diýip. Eger-de birnäçe wagt dowzahda ýanyp geçilmelem bolsa. Emma şeýle bir ynsanlar bar, öň ýüzünde soralman edilmän diýen ýaly jähenneme atylan. Ebedi, jähennemiň iň uly azaby baky diýilýän zat. Şu dünýede näçe süýrelseňem, näçe ezýet çekseňem soňy bar, gutarýar. Emma Jennet, jähennem diýilýän zadyň hiç soňy, gutargy, gutarmasy ýok. Şonuň üçin müşrikçilik diýlen zat, Allah tebarek we taala käbir hadys kuddusilerde ýa Pygamber aleyhisselam aýdýar, haçanda Allany çagyrylyp, ýa Allaga gulluk edilende orta bir zat gelse, Eger-de şol zat üçin bolman, Pygamber aleyhisselam bir sahyh hadyslerde getirýär, Kyýamat gününde Allah Teala adamlara höküm edende, kim jenneti, kim jähennemi, üç sany adamyny birinji höküm ediler diýdiler. Birleri şehit, Allah ýolunda urşan. Ony getirip Allah Teala özüniň nygmatyny aýdar. Saňa el berildimi? Hawa. Aýak, hemme zat berildimi? Ol adam tanar, Hawa, maňa şunçalyk nygmat berildi. A sen näme etdiň? diýler. Ol aýdar, Hudaýa, Seň ýoluňda söweş etdim, uruş etdim, hatda Sen üçin öldürildim diýip aýdar. Onda oňa aýdylar, Ýalan sözlediň. Sen urşujy, gowy uruşýar-aý diýsinler diýip uruşdyň, oňam paýyny aldyň, o-da diýildi saňa diýler. Gowy uruşýar-aý diýildi, diýip, ýüzi bilen süýrelip jähenneme atylar diýdi. Hatda bir orta tutulýan alajalar däl diňe. Biri görsün bolanda-da şoň alakgalykda-da Allah tebarek we taala jähennemligini Pygamber aleyhisselam buşlaýar. Hatda biziň asynmalarymyz peýda berenliginde hristianlaram kresi özüne peýda berer diýdi. Görşümiz ýalakda hiç bir peýda bermedi. Biziň alajalarymyz peýda berenliginde biziň oglanlarymyz neşekeş bolmazdy. Haýsy bir jaýda türkmen jaýynda alaja ýok jaý ýok. Emma namaz ýok jaý jyda köp. Neşe ýok jaý az juda, alajalam bolsa Allaň belasy barýar. Bolmanda şo zatdan alyp galardy. Bolmanda ýaş ýigitlerimiz namazhon ederdi. Bolmanda özüniň, düýesiniň, ýa itiniň, ýa haýwanynyň boýnuna daňmaz zat özi boýnundan asyp özi bir zadyň guly bolup ýörmezdi. Şuňňal derejede akylsyzlyk, şuňňal bolmadygynda näçe günäkärem bolsa Allah tebarek we taala geçmekligi wada berýär. Allaha ikilik edilmez. Şonuň üçin Allah taala haçanda men ýatlanylyp ortada üçünji bolaýsa ýatlaýan bende bilen men bolman ortada şärik bolaýsa men o taýda ýokduryn diýýär Allah taala. Nämäni orta tutan bolsa şol adyna tabşyryn diýýär. Häki aýdylyşy ýalakka beýleki hadyslarda kimler daşa gulluk eden, kimler agaçlara gulluk eden häki ýalakka dagdan diýdi ýa şuňa meňzeş zatlara Allanyň höküminden bir paýlary bar ýalakka derejede edenler-de şoňňalakda ýagdaýda. Emma hiç bir Allaga şirk etmän kim bolanda-da Allah tebarek we taala hiç bir haýyr etmedigi-de Allah günäsini geçer. Emma müşrikçilikde bolanlara-da Allah Taalanyň wadasy bar. Allah hiç haçan geçmez o kişileriň günäsini, olar müşrikdiler diýip. Ebedi dowzahy wada berýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtdylar, şol adamlar çykarlar humemen diýdiler. Köýen hallarynda, hiç bir haýyr etmändirler. Haýyr etmeşleri ýalam jähennemde pylança wagt jähennemde gezdiler. Tä jähennemiň üstünden Syrat köpründen geçilinçä, näçe ýüz müň ýyllyk ýol bolsa şonçalyk, ondan soň birnäçe adam çykarylynça, ondan soň Allah Tagala çykaranda olar köýen hallarynda çykarylar. Etleri gaçan derejede çykarylar. Ondan soň olary jennetiň agzynda bolan bir Nahrul Haýat diýilýän, dirilik derýasy diýilýän derýa olary batyrylar. Ondan soň olar endamlary gögerer, göýä bir ýerden sil geçende şoň yzyndan bitýän ot ýaly diýip Pygamber aleyhisselam mysal getirdiler. Görşüňiz ýalakka käbir agaja, käbir daşa ilişip kökler galyp ýa tohumlar galyp bitişi ýaly diýdiler. Kimsi kölegede bitip, kimsi günde, kölegede bitenler ýaşylrak, günde bitenler agyrak bolýar diýip Pygamber aleyhisselam şeýle aýdanlaryny aýtdylar. Eý Allahyň Resuly sen bir meýdanda ekinçi bolan ýalakka seň aýdyşyň diýdiler. Ýagny otuň-da ýagdaýyny duýduryp geçdiler şo taýda. Kale feýehrujune kel-lu'lu'i fi rikabihimul hawatimu ýa'rifuhum ehlul jenneti feýekulune haula'i utakaullahillezine edhalehumullahul jennete bigaýri amelin amiluhu we la haýrin kaddemuhu. Mundan soň bular çykarylyp, olara jähennemden çykarylanlygy boýunlaryna bir belli bir lü'lü'den bir zat belleg berler. Lü'lü'den bir belleg dakylar. Käbir nemelerde maňlaýlarynda bir belleg bolar diýip gelýän hadyslarda bar. Jennete girenlerinde jennetdäkiler olary tanasyn üçin. Tanarlar hä şul adamlar hiç ýagşylyk bir haýyr iş, hiç bir gowulyk etmedik adamlar ýöne Allah öz fazly bilen geçip jennete giren adamlar diýşerler jennetdäkiler. Sümme ýakul udhulul jennete fema ra'aýtumuhu Fehuve lekum feyekulun Rabbena a'taytena ma lem tu'ti ahaden minel alemin. Ondan soň olara aýdylar, Siz jennete giriň, jennetde näme görseňiz sizleriňkidir diýip aýdylanda olar, Hudaýa bize hiç kime bermedik zadyňy berdiň diýşerler. Öz görýän derejesindäki zatdan ýokaryny bilmeşi ýaly. Feýekulu lekum indi afzalu min hâzâ feýekulune ýa Rabbena eýü şeýin afzala min hâzâ feýekulune ryzaýa felâ eshatu aleýkum ebeden Rawahul Buhariýu we Muslim Mundan soň Allah Teala aýdar olara, Ýok, mundan-da ýagşy zatlar bar size diýşerler. Olar aýdarlar, Hudaýa, mundan ýagşy zat nämedir diýşerler. Onda Allah Teala aýdar, Meniň yrzalygym, Men bu günki bu günki gün sizden yrza, mundan beýläk hiç wagt ebedi size gahar etmerin diýip Allah Tebarek we Teala iň soňky, ýagny Jennete girenlere hiç wagt nähilekge derejede bolnanda Allah Taala olara gahar etmejekligini Allah Taala aýdar diýişdiler. Allah Taala hemmämizi. Özüniň yrzalygyny berýän bendelerinden bu dünýede we ahyretde hem-de biz-de Allahdan yrza bolýan bendelerden, çünki Allah subhanehu we taala Kurany Kerim köp ýerinde şol adamlar Allah Taaladan yrza boldular, ýagny Allah Taala olardan yrza boldy, olar-da.